Kemmeleri ýaşy umyt arzuwlary atarýan täze ýylyň davralary ýurdumyzyň ähli vilayetlerine de ýokary guramakçylygy besenýär. Her bir täze güni hormatly prezident bilen üstünlikli durmuş geçirýän içeri godaşary siýasatynyň dawarlanýanyň, Türkmenistany ösüşiň we awadançylygyň belentliklere tarap önämli öňe barýanyň aýdyň subutnamasy. 2024-nji ýyly ýurdumyzyň keşfine düýüp götürü özgördiýany unutulmajak wakalara öňüni özgörtmeli besenler. Täze 2024-nji ýyly hormatly prezident bilen maqulan Pehim Paýhas ummany magtum bolup pragy şygar bilen geçer. Başy gary gahryman akadamydan ýetiz ekeninden Jowhar Paýhatynyň dören Pehim Paýhas ummany magtum bolup pragy goşgusyndan hemde Türkmenistanyň halk maslahatynyň wekillerinden ýurdumyzyň iri jemgyçilik birleşiklerinden zähmet toparlanyň hem raýatlanmadan gelip bolşan köp sanly tekliplerden uralnyp öňe sürildi. 2024-nji ýylda gündogyň beýik akyllary we sowy şahyry magtumly pragynyň dogrunyň 300 ýylynyň belenmegi bilen baglykda başygar aýratyn mana eýe bolýar. Häzirki döwre ajaýyp arzuwlaryň hasyl bolýan zamanasy. Öteşe hemde parahatçylyga jemgyýete alalaşyga ymtylmak bolsa, üýtgüsizligine galýar. Agdybirlikde belenýän ähli halk bayramlarymyzda beýik taglimler hemde maksatlar bilen ruhuny bu jebitlemeden özboşly beýany bolup durýar. Bu bayram ýurdumyzyň taryhyna öz otaýaly döwlet ötüşiniň ýolunaky täze sahypany açar. Çäreleri bedegerýäni ajaýyp owdanlyk bilen her bir günümizde mahsusdur. Ol häzirki döwürde hormatly prezident tarapyndan amaraşylýan işleň üstünlikleri besenmegi bilen berk baglanşykdyr. Bu ara baglanşyk bayramçylyk münasibetleri geçirilýän şäherlerde aýdyň ýüze çykýar. Dawralar ýurdumyzyň ähli wagty ötüşlere tarap önämli barýanyň, hormatly prezident bilen beýik özgörtmeleriň ruwaşykly besenýäniň aýdyň alamaty bolup, buýsunç duýgusyny döredýär. Bu ýagdaý täze 2024-nji Pehim Paýhas ummany magtumly praga diýilip atandyrlan ýylyň uly üstünlikleri besenmeginde ruhy güýçdir.